ondan soň emme şu holar hakykat durmuşum kitap bolsa yetmesin seni sahypa ütgen sen näre içindäki meni hakykat ýatdymalar süýjügen ýoklugyň aşy hakykat täze ýazym Gatygawy çykar hökman Yo kliple çıkaza bir zat aýtjaktym maňa bir oglan ýöne jaňa diýär blog edýän ýene jaňa diýär başga nomerdanam jaňa diýär näme etjegim bilemok Ýüregi düşdi, günüme goýanok. Bolýar jaňa sen maňa aýt. Bolýar. Bolýar. Ýagşy ýapmaşa diýär ali. Ýöne dadam, senem goýnaýadyň ha? Senem gowja bar oturýadyň ha? Aýna, diňe warot goýýansa. Diňe soň herýäňda näme? Wi dada, karoçy bir problema bar. Aýt. Şamara bir oglan söz aýdy. Söýüp dur, ýüzüni alypdyr. Garadannyň diýmedik zadyny goýmanır daray. Şonu da başga nomerlerden jaň edip wada edip günne goýanok diýär. Her hili binam adamlar bar ha. Bir ýüzüň aldyrsaň boldy orda aray. Sizden neçe kaýşym? Inni ýene de şol oglan Şamara jaň edip men öýüň töweregini çaýdaşak näme daýla görşäýla zat diýse ýene bir gedek. Haýsymyz Şamaryň öýüniň töwereginde bolsak, barmaşakdyr oglanlar. Mesele da seýgan. Aýdyp bölýän adam däle bilýän, gelişikli ýagdaýda sizden hem ýakynym ýok. Bolmasa şo töwerekde men dostum ýaşaýar, bir küçük şonquda bolaýyn. Ýok, adamçylyk diýän. Adamçylyk diýip diýär-de. Boldy. Yo baralyň da. Ýür ali. Ýürüň ali. Alo. Alo, salam. Salam. Tanamadyň aýdym. Ýok, tanamadym. Men şo saňa syz aýdan oglanmaýyn. Bir taraplaýyn söýýän. Bir taraplaýyn söýýän oglan? Bir taraplaýyn söýýän. Sen şu iki taraplaýyn boljagyna inanýarmy? Inanmasam şeýdi. Syz aýdyp görmedin ýüzüm aldyr. Ay borda. Bu mat nerede? Şu wagt öýe gelip duruşum. Öyle. Men senden ullukan haýyş edýän. Ýekisi gedek, birçi gedek. Aşap düşäýdi men şun. Ýoksam günme goýjak galla, seniň dogrymy? Dogry, bildin. Ýöne haýyş edýän. Bolýar. Şu ýüzüň görmem sen belliňe deýinmi? Sen? Köp pikirlendim kimkä diýip. Ýöne sensiň aýtmadym. Şamar. Men olanyň üçin bir ýyl bäri gözüme görünüp bilmänýärdim. Ýöne seýhat toýçyny ýatyp başlady. Meňem elimden gideresim gelen o. Hiçten hiç ýaşy. Kabul edädi şu güller. Bolýar, habarlaşarys. Ana o binamız? Ne ýöne gürleşip goýýaraýdyňyzmy? Dilim marana o. Mennem jamadan brat. Ne oýun edýäňizmi? Oýnadan ok. Utanmadyňmy? Bolýar diýme sene brat, köşeş. Binamız. Nämetdim men. Hana, dostunyň söýgüsine göz gızdyryp, arkasyndan urupdyr diýseler. Men näme diýeň ha? Näme diýeň? Arkaýyn mol. Dost. O dostum ama arkaňdan urupdyr diýseler. Yo. Üskürpdüğünü oturkam arkamı kaktılaydı yarın. Dost.